bütün tutmasam men tanıyam. Daha soğudun diye aydın çıkaran ne ama? Aydan roğam. Am seni aldan pana. Ama vakti am panasında. Yani bunun bazı juyumda. 10 minut öňünden bolan waka. Sen TikTok'ta bir de vloggerçılık etsen. Ya kıl men TikTok'ta diňe blogger şoý adam, aýdan men TikTok'ta aýdym. Bu adam aýdym bütün tutmasam men tanıyam. Bal diýsen boy adam tanıyam men. Ondan aydan da. Am sen daha soğudun diye seni daha soğudun diye aydın çıkaran ne ama? Valda ama. Amca men sen panasında ya yakamda turamdaki cebinde can sağımda bu düllüğümde ağlamda degeninde diňe şolaýdym. Diňeýanda Ahmet tanıyam men tanıyam. amcam bir kıyın men ucak bolmaly kana. Panasında amcam men. Amcam men şukurda diýamam çok paraşdym da o amcam anan aydan roğam. Am seni aldan pana ama vakti am panasında roğam seni mulaytym. Sağ olam minnetdaram köp düşün. Sağ olam. Ya dinlen aydından dinlemişim. Aydın'dan andım ya anam TikTok'ta da am panasında roğam. Sağ olam. Sağ olam. Men sana aýdym, men aýdym aýdym tutmasan da hemme men tanýy diýip ýa özi gözüň bilen gördüň näet men fanadym, maňa Fredinni fanadym men bilen surata düşüp, bujaklaşyp, salamlaşyp, garaşy bildiňdäm, göz ýetirdiňdäm indi men meşhur ýyldızlygyma jan. Allah, inandım. Ben tarafım. Vakti doldu da. Çok vakti. Bak bu tawrakda kommersiýa wagtly men sana bloklap berjek, bankomatam ýok bu tawrakda. Ýöne meseleni narýeşke göreýin, özüň aklaýjagyn sen şu problema da 40-50 manat men üçin absolutny problema da. Narýeşke göreýin, özüň aklaýarsyň bu tarapynda kommersiýalardan. Yani bunun bazı juyumda. Am seni aldan pana ama vakti am panasında roğam. Yan kolu nirek. Ben bilen uzaklaşıp fanadım diýelen ol nirek. Esas rollarda Iqbal Bazarow, Ýaz Murat Sabirow, Meryem familýasyny bilen zakýany.